Arkadağı seyilgäkinle gahryman arkadağımda Türkmenistan'ın prezidentinin ýanynaky arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça Döwlet komitetiniň başlygy Oradow we arkadaş şäheriniň häkimi Mehmedow ulul berilen taşlyklara laýyklykda arkadaş seyilgäkinle behişli bedewleriň şeýlegem Süwda kerweniniň heýkellerini ýerleşdirmek boýunça alınıp baran işler barada hasabat berdiler. Bellenşýäli seyilgäkin çäklerini oturdurýan şekiller Türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryny we taryhy döwrüni alamatlandyrar. Şekillerin teýlýägiň beýleki disgalary we suw çudurumlary bilen bir sazdaçygy emele getirmegine möhüm ähmiýet berildi. Bu ýogurda degişli düzümleriň wekilleri bilen birlikdäki tagallarlar amala aşyrylýar. Gahryman arkadagymyz bir ýerde görkezilýän şekiller synlap, olara bir näçe beýliklerini aýtdy we degişli düzüşlerini girdi. Teýlýägiň çäklerine oturdurýan Süwda kerweniniň şekilleri halkymyzyň milli gymmatlyklary bilen ähkalyk süýgüsini aňlatmalydyr. Ýazyrky döwürde arkadaş şekerini alınıp balyan işler taraby laýyk ýagdaýda dowam edýär. Şonda täze şekeriň ähli düzümlerini ýüňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegini esasy uğradynlaýan işler amala aşyrylýar. Gahryman arkadagymyz ady riwayaty öwrülen bedewleriň heýkelleriniň her birine degişli ýazgylarda bedewleriň taryhyna we olaryň görkeden netijelerine bagşlanýan maglumatlaryň ýerleşdirilmeligini aýtdy. Halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden we dünýä nusgalyk milli gymmatlyklary bolan ahalteki bedewleri, adamlaryň şemişilik kemrasyna öwrülen alawaýlar, türkmen halkynyň taryhynyň aýrylmaz bölegine öwrülen insan gylykly arwany diýeleri milli buýsanjymydyr. Şeýlikde bu wagtda ýerine getirilen işler häzirki zaman talaplaryna we milli ýörelgelerimize doly alaýyk gelmelidir diýip gahryman arkadaşymyz aýtdy. Bu wagtda degişli ýol başlara bir näçe maslahatlaryny berdi. Gahryman arkadagymyz dürli maksatly disgalaryň gurulşygyna, olaryň bilik aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilmeligini belläp, bu wagtda özüniň ügüt nesihatlaryny berdi. Gahryman arkadagymyz ýöňde durýan wezipeleri netijeli ýerine getirmekde üstünlikleri ardy edip birden ugrady.